Lewabyň dolandyrys merkezi Türkmenabadyň halkary howa menziliniň işgärlerini şäherden zähmet çekýän ýerine gatnaýan ýeke tak awtobusyň gatnawynyň togtudylmagy aeroportyň onurça işgärine durly oňoýsuzlyklary döretdi, seýlede gosmaçy çykdyjylara getirdi. Aeroportyň işgärlerini her gün ýerden 7-de Türkmenabadyň merkezinden aeroporta gatnaýan we giýişlik sagat 20-de ýygyny şäher alyp gaýdýan awtobus gatnamagyny betetdi. Şäheriň merkezi bilen aeroportyň arasy 18 kilometr. Inni işgärler diňe taksa bil baglamaly bolýarlar. Ýöne elbetde hiç kimiň seni mutuny gatnatmak niýeti ýok. Şäherden aeroporta adam maşyny 30 manat, ýygyna hem 20 manat töläp gaýtmaly. Diýip aeroportyň işgärleriniň biri 18-nji maýda anonimlik sertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýurtdaky ýiti ykdysady çökgündüň arasynda onsuz hem pul ýetmezçiliginden, harytlaryň dowamly gymmatlamagyndan kösenýändigini aýdan söhbetdeşimiz özlerinde aeroporta gatnaýan jemgyçilik transportyndan peýdalanmagy mümkinçilikleriniň ýokdugyny hem bellädi. Türkmenabaddan aeroporta 6-njy belgili awtobus gatnaýar. Ol her 30-45 minutdan gelip dur. Emma olar eýýäm 2-nin 18-de gatnamagyny betedýärler. İşgärleriň uly bölegi sagat 20 çenli işlemeli bolýar. Mundan soň diňe goşmaçy çykdaja edip şähere taksi bilen aşmakdan başga çykargy galmaýar. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmenabadyň halkary howa menzilinden işgärler gatnaýan ýeke tak awtobusyň gatnawynyň togtudylmagynyň anyk sebäplerini resmi ýagdaýda anyklamak başartmady. Emma atlandyrylmasyzlyk şertinde söhbetdeşi bolan hünärmen yerli polisiýanyň awtobusy ýyllyk teknik barlygdan geçirmän onuň ýola çykmagynyň öňüne alandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, aeroportyň işgärleriniň Lewap vilayet ýol gözükçilik gullugy müdürliginiň wekillerini gyssa garada biletler bilen üpçün edip bilmändige üçin häzir polisiýa aeroportyň işgärlerini gatnaýan awtobusa gurotlyk hatyny bermän ağır almagy finansiýar. Lewabyň polisiýa müdürligi bu bildirilýän aýplamalar boýunça azatlyga kommentariýa bermekden ýüze burdy. Mundan başga da Türkmenabadyň howa menziliniň işgäri soňky wagtdan bäri iş şertleriniň göz görtüli ýaramazlaşýandygyny, ozal göz öňünde tutulan ýeňillikleriň hem ýatyrylýandygyny gurrun berdi. Aýlyklarymyz dowamly kemeldilýär. Ozal ýylla daşary ýurda gitmek üçin berilen mut dület ýatyryldy. Agyr şertlerde zähmet çekilýän üçin berilýän goşmaçy tölegler hem goýup edildi. Soňky wagtdan bäri bolsa nahar bermek hem betetdiler. Gize ýa günnüz ismena çykýanlar iýje gymmetini ýanlary bilen getirmeli. Diýip aeroportyň jogapkar işgärleriniň biri gurrun berdi. Seýlede işgärleriň dowamly mejburi ýoburlardan surnukýandyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmenabadyň täzeden dikildilen howa menzili 2018-nji ýylda işläp başlady. Aeroportyň goýberiş mümkinçiligi sagatda 500 ýoluk çaçelyny artdyryldy. Aerodromuň meýdany 215.743 metre deňdir. Howa gämileriniň durulgusy 8 uçura niýetlenendir. Bellesek koronavirus pandemiýasy bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň arasynda ýurdun gündogorundaky bu howa menzil Türkmenistanyň ýeke tak halkary howa portyna öwrülipdi.